Dostlarımız ettiler. Hemmenize salam dostlar. Qo'miyat bilan canınız sağmı. Bugünkü PUBG Mobile videomuzda size ne edip muhçak UC kazanmalı şu hakkında aydık geçecek dostlar. Hova yanlış eşitmediniz. Muhçak UC kazanıp bolya. Ne edip deyseniz gelin indi şu videoda size düşündürüp geçeyim. Yöne ömrünün aydayın dostlar. Bunu etmek için hazır hemme kimde yoktur. Görkezeyin karoçi. Tak şu dostumuzu blokladı. Bonus yarışma dip bir yarışma geldi dostlar. Bonus yarışma dip bir yarışma geldi. Bilişme öyle hemmire paka gelmeptir. Onu hazırına premier bonus yarışma girip görelim. Mesela klasik modda solo oynayınız. Bir adamla oynayınız ve berde neme şu pulun adı var. Söveş uruşundan kazanılan pul yağlı Amerikansk bir adı var. Yazmadığım için yok da karoçi. Eğer 12 saatten bir mi 14 saatten bir mi böyle şu vakti olandan son bu 60 adam kazanıp bile katnaşıp bile ve şu tane görüşünüz yağlı bal veri. Şu uruşa katnaşsanız bal veri. Yani 64. yer olsanız 10 bal veri. Bir adam öldürseniz 30 bal veri. Görüşünüze göre. Berde karoçi hop. Birinci olsanız 1000 bal verir ve bu tayda nahili ne edip ve birinci olan adayınızda 50 UC da içine beri 50 UC bir kazandınız ondan başka da 1000 bal alıp bilendirsiniz ve 1000 balı neçe UC böyle deyip sorasanız dostlar görkezeyin ödül al deyip çep tarafta görendirsiniz mişkan yanında ödül ala bassanız hop tak barmont bunu neme diye döndüreli ödül ala bastınız mana berde neme diye karoçi 100 UC diye 2 kez alıp bileniz 100 UC'ni 2 kez alıp bileniz 300 UC'ni 2 kez alıp bileniz berde UMP var paraşüt var 500 UC'ni 2 kez alıp bileniz ve yarışa katlaşmak için bilet alıp bileniz 6 gezek eşik alıp bileniz ve sumka alıp bileniz ve bulan bakası nakile mesela bastınız 100 UC'ni almak için 1000 bal gerek gördünüz mü? Bir gezek birinci olsanız top 1'a girseniz 1000 balınız var ve 100 UC kazanıp bilendirsiniz. Berde aşağıda ne dipti? Items of the battle shop will be refreshed every 3 weeks diye. 3 kepti de bir tazelenyendir dostlar bunlar. Например 100 UC'ni 2 kez aldınız boldu. Bir aydan sonra mı tazeleniyor? 3 günden sonra mı tazeleniyor? Neyim böyle deyip soracak olsanız 3 kepti de bir şu list tazelenyendir karoçi. Ve şu ayda battle shop'a geldiniz. View results dip bir zat var. Sonki 10 maç oynanan 10 maçınızda nahili ne edip katnaşıp böyle o hakkında aydık geç görkeze karoçi neçinci oldunuz kiliniz neçi bal aldınız ve haysi çisloda oynadınız. Help berde ne edip katnaşmalı ol bulşul. Yöne bir zat aydık geçecek neymi? Şu maçlara katnaşmak için 2 açık zat gerektir. 2 san bilet gerektir dostlar. 2 bilet gerektir. Her bir maça katnaşmak için. Yani en aşağıda bir pesrak açık oldukları var. Onlara bir bilet gerek. Tak dur şunun adını öğrenelim de. Tak Battle Coin. Ha o. Söveş tengesi diye de kardeşim. Yani buna katnaşmak için şu biletleri ne edip almalı? Biletleri nereden almalı? Durun ona görkezeyin. Kardeşim events'e gireniz. Gördünüz değil mi? Önerilenler yukarıda. Haftalık rapor vardır dostlar. Haftalık rapor. Şuraya geçtiniz. Geçen haftanın sezon raporunu yayınlandı diye gel ve göz at diye. Hop giriniz. Her hepte tazelenyendir bu dostlar. Her hepte tazelenya. Tak aşağı düşüyorsunuz. Hop. Gördünüz değil mi? Bir saniye. Her hepte bir saniye şu zaten alt böyle. Elmas kademeye ulaş diye. Oynanan maçlar 90 saniye olmalı diye puanın 400 götürülmeli diye. Berde Avrupa Orta Doğu takımlı 3. şahıs diye. 1. şahıs yok mu? Tekli eşli. Şutadan alt polya karoçi biletiniz şutadan alt polya dostlar. Karan bu sentyabrın heptesinde kaptır. Bak da hazır mesela. Ondan sonra yeni bir aydık geçecek bir zadım var dostlar. Bu yarışa men katnaşacak bolup gördüm. Basan vaxtında näme diye karoçi bu
emulatordan bağlanmaň bolanok, telefondan bağlan ol bulşul. Bizi görenlerin köpüsü Türkmenistan'da zatta bolan üçin ve köpüsü mobil oyuncu olan üçin dostlar sizin elinize gaty gowy bir şans düşdi. Muçuk UC kazanıp bilýändirsiniz. Meselem, şuraya girdiňiz doğrumu? Berde birinci gow oynayanlar bar, araňyzda gow oynayanlar bar. Birinci oldunuz 10 kil bilen. Näme böyle 10 kile berden 300 açık berdi berden 1000 berýär. 1300 öyle. 300 näme gidersiniz dany o biletden alarsınız. Şu biletten ara. Olam 100 doğru mu? 6 sany berýär, 6 bilet berýär. Aşağı geçýäňiz. Mana şuň bahasy näçe? Biri 100 300'e yok 3 tane alıp bilýäňiz. 3 maça 2 maça girip bilýäňiz da ýene. Gatty muhtujeler kazanyp bilýändirsiniz dostlar. Özem bu günde bir gezek bole. Ýalňyşmasam her gün ýerden näçede 3'den 5'te. Türkiýe saat bilen 5'te, Türkmenistan saat bilen 7'de. Ýerden 7'de ýalňyşmasam şu kayıtlar açyly we ýadyňyzdan çykan etkin bolandan soň kaýda ol diýip basýaňyz ve 2-3 mundyň içinde şapır şupur doýlandyr dostlar. Köp garaşmaňyza gerek ýok. Ýöne köp garaşmaly bolan ýagdaýyňyzda da garaşyň. Muhtuca uca gerek diýseňiz, mana şular ýalyp edip gatnaşyp bolýar dostlar. Nerden bilet almaly, onam görkezdim. Nädip muhtuca kazanmaly, onam görkezdim dostlar. Tak, bonus challenge dostlar, bonus challenge, bonus yarışma diýip bir zat geldi. Savaş parasy diye şu söwbeş teňgelerini kazanýaňyz we karoçy missiýalary edip missiýan boldy. Yer alıp karoçy padarkaňyzy alýaňyz diye. Birinci zapis etdiňiz. Zapislere girýäňiz karoçy we oýuna girip ödülüňi al diye. Bäre girýäňiz. Mana hem yerlere göre UC berilýär diýil. Registrasiýa etdiňiz karoçy. Berde TDM oynap bolýar dostlar. Klasik moda oynap bolýar we indi gelin nädip bu bonus yarışma sizde ýok bolsa nädip açmaly. Meselem bonus yarışma şu sizde ýok bolsa nädip açmaly. Birinciden näme etdiňiz dostlar? Men bilişiňiz ýaly Turkiýada bolan üçin bu ülkem Turkiýa diýip durdy. Häzir ýöne näme diýip durdy? ABD, Amerika Birleşik Devletleri diýe. Siz Amerika Birleşik Devletlerinde, Amerikada karoçy dostunuz bağ bolsa dostuňuza haýyş ediň. Bro, dost, şu meniň akkauntumdan gir, meniň ülkemi değiştirip ber, döwletimi değiştirip ber karoçy. Men şu bonus ýarşmany açmakçy. Yok, dostunuz yok bolsa muny köp sowet edem yok dostlar. Ýöne bu özüňiziň näme diýe karoçy svoy riski strah diýme näme karoçy orusça. Öz eliňizde bolan zat we öz riskiňizi karoçy şu riski özüňiz alýaňyz da. Başga bir ýeriň üstüne atmaň ýene vay soň ikinci karoçy ýoly eden wagtyňyzda banlanmaňyz gaty ähtimal da dostlar. Nähili VPN bilen ýeriňizi ütketmek. VPN bilen ýeriňizi ütkeden wagtyňyzda nädip etmeli dostlar? Birinciden VPN'e girýäňiz. Oyun polnuçu arka tarapdan arka plandan zatlan öçürülendir dostlar. Arka plandan zatlan öçürýäňiz. VPN'e girýäňiz. Ýeriňiz местоположениýany, lokasiýany karoçy Amerika etdiňiz. Amerika deňizden soň VPN işletdiňiz. İşletdiňiz doğrumu? İnternetiňiz işläp başlady, VPN'in üstünden işläp başlady. Oyuna girýäňiz. Oyuna girdiňiz, ekran şular ýalyp geledi orada. VPN doğru iş şekilde işlemeýänligini nereden biljek bolsaňyz, nastroykaga geçýäňiz. Aşağı şutaýda üstüne basan wagtyňyzda Amerika diýip durandyr, değiştir diýip basýaňyz, aýtdy 60 günläp değiştirip bilmeň ondan soň razymy razy dälmi? Sen hem razy diýip bassaň. İş bitdimi? İş biten ýok. Ondan soň geleň şoňa değiştir diýip basdyň, karoçy ütgetip basdyň, izmin etip местоположениýany izmin etip basdyň. Ondan soň o seni täzeden hop Facebook giriş ýerine geç uğratýandyr. Şo taýda giriş etmäň. Şo taýda oýundan polnu çykyn. Oyun arka tarapdan näme şo backgrounddan aýryp göberýäňiz karoçy oyun bilýändirsiňiz. Soň ondan soň VPN'i öçürýäňiz. VPN'i arka tarapdan öçürüp göberýäňiz we oyuna täzelden giriş etdiňiz. Oyuna täzelden giriş eden wagtyňyzda lobby'e gelýäňiz, şular ýalyp hop lobby'e gelýäňiz, nastroykaňyza girýäňiz, hop görýäňiz Amerika edildimi? Edildi. Bol ondan soň VPN hiçbir şekilde ulanmaly däldir dostlar. Şuňky video dostlar, şular ýalypdy. Eger bular ýa videolaryň gelmesine gatykän isleýän bolsaňyz, videonu halan bolsaňyz like goýmaň ýatdan çykarmaň siziň üçin gaty
ansat bir iştir. Videonun aşağıdan tık bir saniye tika bassanız boldy. Ve komentari yazmany attan çıkarmaň. Boldumy, bolmadymy? Siz Amerika etmedigiňiz halda sizde şu bonus ýarşma barmy? Bonus ýarşma ýokmy? Kimler gatnaşdy? Nähili UC gazanyp bildiňiz? Cheaterler barmy? Men käbir dostlaryma aýtdym, karoçy bonus ýarşma şulara aktiv et. Son girdiler, karoçy oýnak görüpdirler, cheat bar diye, ol bul şul diye. Ýöne siz cheat ulanmaň dostlar. Cheat ulanmaly däl. Şuýda näme diye karoçy ýarşma hakkında oyuncular ulaştıklar en yüksek kademelere göre gruplar ayrılacaktır. Maçlar belirtilen zamanlarda başlayacaktır ve kaçıranlar katılmayacaktır diye. Karoçy sizin en beýik mertebeňiz, karoçy kademeňiz näme bolsa, şoňa göre oyunlara sokulendirsiňiz. Skorun ve kazandığın savaş parası miktarı rütbene toplam katılımcı sayısına bitirmekte karoçy nähili sanalışını, nähili hesaplanışını görkezdi ve hile yapanlar diskalifiye edilecek ve avantajlar silinecektir diye. Gatı kelläňizden, ýadyňyzdan çıkarmaň dostlar. Bu oyunun içinde AFK gatı az bolýa, oyundan çykgaly, interneti kopuk galy gatı az bolýa, bot wapşe bolanok, hemmesi adam bolýa. Bir zat ýalda türkmenleriň loýbaçy ýaly ýöne berde iň beýik siz näme ulaşdyňyz iň beýik karoçy onu nerden görüp bolýar? Siz onu da gireňiz. Touch 3 diye. Şu sezonun Touch 3'ü böyle şu Touch 3'ten sizi oyuna sokýar, Touch 3'ler bilen girendirsiniz. Şolar ýalyk dostlar. Şolar ýalyk. Videonu halan bolsaňyz Play It Safe YouTube kanalymyza aza bolmaň ýatdan çıkarmaň we kapitaldan çıkan kolakolçaga basyň. Her hepdeniň 2-nji güni, 4-nji güni, 6-njy güni Türkmenistan saat bilen akşam saat 8-de täze videolarymız paylaşylýandyr dostlar. Özüňize gowy serdin. Indiki videolarda görüşýänçe hoş sag bolun dostlar. Ciao.